Essalawmalikim hormatly ildeşler! Men žurnalist Allamyrat Rahymow. Bu gün 2021-nji ýylyň dokuzynjy fewraly. Bu günki gepleşigi men söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän. Söhbetdeşlige-de oppozision guramalaryň biri bolan Koordinasion geňeşiň başlygy Muhammet Düýejini çagyrdym. Muhammet, hoş geldiň. Hoş gördük Allamyrat. Esselamualeýkum watandaşlar. Hormatly diňleýjiler, şu gün dokuzynjy fewral 1981-nji ýylyň dokuzynjy fewralynda Eýranyň Türkmensähra ülkesinde biziň türkmenlerimiziň öz hak-hukuklary ugrunda aýaga galan, göreşe aýaga galan güni hökmünde alamatlandy. Şo gün dokuzynjy fewralda ikinji uruş diýip at alan özboluşly bir gozgalaň ýüze çykdy. Oň ýüze çykmagyna-da şu Eýranyň, Eýran Yslam Respublikasynyň goşunlarynyň Türkmensähra ülkesine hüjüm etmegi sebäp boldy. Şoňam edil öň ýany, 1981-nji ýylyň sekizinji fewralynda şol türkmensähraly türkmeniň göreşine ýolbaşçylyk eden dört sany türkmen lideri öldürildi. Olaram hususan şol ildeşlerimiziň adam Mahdum, Tumoç, Wahedi hemem Jorjany. Şoň yz ýany indiki şolar alnyp gaçyryldy. Türk ýaňky Eýran Yslamy Respublikasynyň häkimiýetleri, ýaňky organlary tarapyndan soňam öldürildiler. Indi şu göreş, şol çaknyşyk ikinji uruş diýip at aldy, ýöne şoň öň ýany 1979-njy ýylyň fewralynda Eýran Yslamy rewolýusiýasy amala aşyryldy. Şonda-da Muhammet Reza şa, ýagny Muhammet Reza Pehlewi häkimiýetden çetleşdirilip, oň ýerine-de yslamçylar geldi. Şol Aýatulla Hameýniň ýolbaşçylygynda. Soňam şol pursatdan peýdalanyp biziň şol Türkmensähra ülkesindäki türkmenlerimiz özleriniň hak-hukuklaryny ele almak üçin, gazanmak üçin aýaga galdylar. 1979-njy ýylyň şol fewral rewolýusiýasynyň yz ýany. Onda şowsuzlyklara uçrap, aradan ýene iki ýyl geçensoň, ýene-de biziň Eýran Yslam Respublikasyndaky, Türkmensähra ülkesindäki ildeşlerimiz ýene-de täzeden aýaga galdylar. Ýöne buň aýaga galmagyna-da sebäp bolan zat şol hökümet güýçleriniň hüjümleri sebäp boldy. Indi şol göreşe gatnaşanlaryň birem Muhammet Düýeji. Muhammet sen şo göreşe gatnaşanlaryň biri. Sen janly şaýat şo bolan wakalara. Indi şu wakany ýatlamaklygyň özi bize ullakan bir sapak alarlykly bir waka bolup dur. Şondan biz, biz näme üçin ýatlaýas? Birinjiden-ä şol göreşde gurban bolan türkmenlerimizi ýatlamaklyk, şonuň hatyrasyny tutmaklyk. Ikinji bir zadam, ine biziň şu türkmen oppozisiýamyzyň häzirki wagt öz hak-hukuklaryny ele almak üçin, gazanmak üçin göreşi dowam etdirýän günlerinde şol bolan wakalardan şo oppozisionerlerimize-de öwrener ýaly zatlar bar, sapak alar ýaly zatlar bar. Şonuň üçin hem ýatlamaklyk örän ýerlikli. Indi birazajyk bir sen gürrüň beräýseň, Muhammet, şol wakalary gözi bilen gören, şoňa şo wakalara gatnaşan bir adam hökmünde şol birinji göreş diýilýän göreşiň aýratynlygy näme? 1979-njy ýylda türkmeniň aýaga galmagyna näme sebäp boldy? Ikinji göreş diýilýän 1981-nji ýylda ýüze çykan göreş näme bilen alamatlandy? Şolaň bir birazjyk tapawudyny aýdyp beräýseň. Allamyrat, birinjiden men örän minnetdar senden. Şu türkmen şehitlerini ýatlap, şu wagtlam ýörite şu peredaçany goýmagyňyz üçin. Şaýat şu birinji gezekdir gaýraky türkmenler ýagny türkmenistanlylar şoň belli žurnalisti ähäleke şu zadyň ähmiýetini duýup şu meseläni şu wagt galdyryp otyr. Şol üçin men öz adymdan hemme öz deň-duşlarymyň adyndan size aýratyn minnetdarlygymy bildirýän. Sag bol. Gözle Allamyrat Türkmenler hemişe bir ýaşan, bulaň arasynda hiç granitsa bolmadyk. Ýagny bir granitsa uslovno çekilen Orsyýediň patyşasy bilen Iranyň patyşasy ola-da şo ta ömründe baran adamly däl. Ýöne kartaň üstünden şu ara çägimiz diýýär. Ýöne o taýdaky ýaşaýanlaň hiç wagt şoň kartada habarlaram ýok, çekilen granitsadanam habarlary ýok. Ol praktiski ýok. Diňe kartaň üstünde görülen. Şol üçin olar hemişe bir-biri bilen aragatnaşykda. Ýöne bir döwür bolýar, aňyrdan orslar gelip Gökde Gökdepä çözüp nemäni alýar, türkmenleri o taýdan hem etýärler. Bu gapdaldanam Eýranyň şasy türkmenleri eýe çykyp, ol diňe türkmenle däl, Reza şa, Muhammet Reza Pehlewiň kakasy, ol woýennyý, pereworot bilen gelýär-de. Onsoň şo hökümete gelende Eýrany ýeke-täk bitewi Eýran etmek üçin bütin Azerbaýjan döwletini, ola awtonom görnüşinde özi, öz-özlerine ýaşap ýörler. Ýöne pars hökümetine nalog töleýändirler, aragatnaşyklary bar, ýöne ol hiç hiç kim duýanagam ony. Aňyrda kürtle-de şeýle, arapla-da şeýle, hemme. Şa ýöne şulary ýygnaýar. Muň başlangyjam Azerbaýjan hökümetini neme etýär. Soň onsoň araplaňkyny, soň onsoň aý ýene hemmesini, onsoň iň soňunda türkmenler. Türkmenler gelende türkmenlerinem Şuňa garşylyk görkezýärler. Näçe ýyllap uruşýarlar. Men näme barjak bolýan şundan? Türkmenler hiç wagt boýun bolmaýar. Ýöne iň soňunda Germaniýadan samolýot alyp ýokardan türkmenler gyryp başlaýarlar. Şondan soň odan mejbur bolýar ýeňilsin. Ýöne ştada gürrüň nämäň üstünde? Şa soňky Muhammet Reza ogly gelende şu granitsalary berkidip Bi türkmenleň türkmenligini çykarjak bolup, şolar assimilasiýa etmek üçin hiç wagtam şolar şu türkmenlerde milli duýgy bolmar ýanak bulaň öz dilini okamagyny päsgelçilik döretýär, onsoň hemme zatlar pars diline geçýär. Ikinjiden ýerlerini elinden alyp başlaýarlar dürli ýollar bilen. Birinjiden, bir topar ýerleri, suwly ýerleri öz jenerallaryna, ýakyn garyndaşlaryna berýärler. Müňlerçe ýerleri. Bir topar ýerleri şaň töweregindäki adamlar adamlary aldap, satyn aldyk diýip ýa satmaga mejbur etdirip alýar. Bir bölegini süri meýdanlary, süri maldarçylyk nemelerini özleri barýarlar-da, öz şa-da näme, özlerine dokument dörüş edýärler. Şu problema Hemişe galýar. Türkmen halky ýeňilse-de, ýöne şu içinde bar. Ýerlerini kesekile kuwwaty. Başga ýerden zabyllary getirýärler şota sanly türkmenleň azaltjak bolup. Türkmen assimilasiýa etmek üçin. Şo sebäpden ozam şu türkmenleň içindäki zat hemişe bar ýöne şa güýçli kontrol edeni üçin Türkmenleri basyp saklany üçin bir toparam Ortaýada şol Türkmenistana gaçyp gitýärler şo döwürde. Ondan türkmenli kän garşylyk görkezip bilenok. Eýranyň hemme ýerinde-de şeýle. Ýöne haçanam rewolýusiýa halk aýaga galyp başlanda türkmenlerde-de şu öňki köne ýene çykýar. Biz ýerimizi almaly. Indi şu taýda birazjyk şu taýda men birazjyk diňleýjilere ýatladaýyn şol Muhammet Reza Şah Pehlewi 1941-nji ýylda öz kakasy häkimiýetden çetleşdirilenden soň, 1941-nji ýylda häkimiýet başyna gelýär-de, Günbatara tarapdar syýasat alyp barýar. Hemem şo taýyk Britaniýa nebit kompaniýalarynyň hem biznesmenlerini getirip, döwlet eýeçiligindäki nebit ýataklaryny, umuman nebit industriýasyny, energetika industriýasyny hususy eýeçilige satýar daşary ýurtlara. şolara berýär. Ondan şu aralykda ýöne birazajyk wagt 1953-nji ýylda wagtlaýynça häkimiýet agdarylyşygy bolýar-da Muhammet Mossaddek diýip biri wagtlaýynça Eýranyň başyna gelýär. Ýöne onam daşary ýurt güýçleri, esasanam günbatar güýçleri oňa-da basyş görkezip, esasanam embargo girizip, ýaňky Eýranyň nebitine embargo girizip, izolýasiýa salyp, ony häkimiýetden gider ýaly edýär. Tiz wagtyň içinde-de ýene-de şu Muhammet Reza şany, Pehlewini ýene şol döwlet başyna getirýärler. Şeýlelikde, umumy alnanda, şol Muhammet Reza şa 38 ýyllap Eýrana ýolbaşçylyk edýär-de. Özem Günbatara tarapdar, Günbataryň bir oýnatusy hökmünde özüni alyp barýar. Onsoňam dindarlaryň hukuklaryny çäklendirýär, hemem şol ýurduň içindäki milli azlyklaryňam ýaňky ýaly Muhammediň gürrüň berşi ýaly, olaryňam hukuklaryny çäklendirip ellerinden alýarlar, ýerlerini basyp alýar. Şeýdip, onuň ullakan nägilelik nägileligiň döremegine getirýär. O nägilelik diňe bir milli azlyklar tarapyndan ýüze çykanok-da, o, o nägilelik ýaňky yslam dinine uýýan yslamçylara-da, yslamçylaryň hem nägileligine getirýär. Sebäbi gaty bir taraplaýyn. syýasat alyp barýar, günbatara tarapdar hemem ateistik syýasat alyp barýar-da. Onsoň ýaňky ýaňky Muhammediň aýdyşy ýaly 79-njy 78-nji ýyla çenli şeýle bir nägilelikler bişişýär. Bu taýyk şo göreşe onsoň yslamçylar bilen bir hatarda milli azlyklar hem goşulyp başlaýar. Muhammet seň ozalky gepleşikleriň birinde aýtdyň, kommunistler hem bu herekete goşulyp, şo Muhammet Reza şany häkimiýetden agdarmak rewolýusiýasyna aktiw gatnaşýarlar-da kommunistler hem. Sen hem şo döwürde kommunistik partiýanyň hatarynda bolanlaryň biri-da, şeýle-dämi türkmenler? Hem-ä türkmeniň hukugyny goraýaň, hemem kommunistik ideologiýaň hem tarapynda bolubam çykyş etdiň. Şolar ýaly türkmenler hem köp bolanda. Göndi Allamyrat, göndi men Şam wagtynda rewolýusiýa bolmaka, men islamistleň hataryndadym. O wagtlar kommunistler kän bir nemede aktiw hereket edip bilmeýärdi. Köpüsi türmäň içinde ýaty, ola basyşyň esasynda. Ýöne ola köplenç Tehranda, uly şäherlerde, kiçi şäherlerde biziň habarymyzam ýok. Ýöne türkmenleň arasynda-da bardy, biziň goňşularymyz bar, şu wagtlam häzir gowy hormat goýýan oglanlarymyz Germaniýada. Şo wagtlam şo kitap zat paýlaşdyryp, meň öz agam bar magazinde, şoň üsti bilen kitaplary eýläk-beýläk, ýöne meň ondan habarym ýok. Men Nemä başlanym mekdepden, mekdepdenem metjitleň içinde. Metjitleň içinde, sebäbi o wagtlar metjitler biraz neme, beýlekilere garanda kän bir kontrol edilmeýän ýer. Şa ünsden düşüren ýeri. Şol üçin hem Eýranyň rewolýusiýasy metjitlerden başlady. Kommunistlere basýarlar, ýöne metjitlere kän neme etmäni üçin, üns bermäni üçin metjitleň içinden urup çykdy-da hemme zat. Şol üçin hem Aýatullah Homeýni ýurda ýolbaşçylyk etdi şu hereketleň hemmesine. Indi şu taýda bir zat bar-da, onda kommunistleriň sany türkmenleň içinde şol rewolýusiýadan soň köpeldi, şeýlemi? Kommunistleriň sany. Soň köpeldi, hawa, dogry, soň köpeldi. Olaň hem maksady diňe bir kommunistik ideologiýany, ideýany amala aşyrmak, şony propagandirlemek däl-de, şoň üsti bilen türkmenleň hem hak-hukugyny gazanmak-da. Şeýle bolup çykýar-da. Türkmenden hak hukugy gazan. Allamyrat ştada bara men indi bir topar indi gep gürrüňde-de köp bolar muň üstünde-de eger gowy düşünmek üçin-de köp tarapdan seretse bolar. Ýöne şo wagtlam şu kommunist diýen türkmenle-de ola-da şu Türkmenistanyň özbaş neme bir döwlet bolanyny begenip şo taýynyň ruhy bilen ruhlanan we türkmenleri öz hak-hukugyna ýetirjek bolup kommunist bolanlarda başga alternatiwam ýok. Hemem şo döwürde Sowet Soýuzy entäk Sowet Soýuzynyň täsiri gaty güýçli bolansoň, hemem kommunistik partiýa, kommunistik kommunistik partiýanyň ýolbaşçylygynda Şo wagt dünýä täsirini ýetirýärdi-de, dünýäň Täsirini ýetirýär. Bir oswoboditelnyý dwiženiýa. Hawa, halas ediş hereket diýlen ýaly kommunistleriň bir öz hereketi bardy halkara derejesinde. Şolaryň Eýranly kommunistlerem şolaryň türkmenlerimiz şolaryň gollawyndan peýdalanyp, şol Sowet Soýuzynyň kommunistleriniň gollawyndan peýdalanyp hem şony öz bähbitlerine ulanyp milli milli nemeleri gymmatlyklara, milli hak-hukuga eýe bolmak nemesinden ugur alandyr da. Allamyrat, ştada men bir düzeldiş girdireýin seň gepiňe. O wagtlar bar-a, Türkmenistanyň kommunistleri bize kömek etdi diýseň, ol ýaman ýalňyşarsyň. Sebäbi o wagtlar hiç hili aragatnaşyk ýok. Sowet Soýuzynyň kommunistleri bilen bardyr-a. Hä, Sowet Soýuzynyň kommunistleri ol Tehrandäki kommunistdi, o-da Tude partiýa bilen arasy gowy. Ne bize degişli kommunist diýýär, biz bilen hiç aragatnaşygy ýok. O wagtlar biz Sowet Soýuza rewizionist diýip aýtýardyk. Rewizionist diýip, ýagny biraz olardan tapawutlymyz bardy. Ýöne umuman marksist-leninist. Indi men şu üstünde kän durasym gelenok, sebäbi bar-a, Türkmensährada bolan zat o milli galkynyş hereketi. Ýöne şuňa köp jandan geçip, öňe gidip, neme edip ýörenler köpüsi şol marksizm-leninizmden ruhlanan oglanlar. Şeý diýip aýdaýyn-da. Sebäbi başga Türkmensährada tutalga zat ýok. Syýasy tejribeleri ýok. Ozan bir täze zat, bir ideologiýa, yzynda bir güýç dur, şoň özem olary ruhlandyrýar. Meň diýjek bolýan zadym başga zat. Meň diýjek bolýanym, şol kommunistik ideologiýadan peýdalanyp, ýöne ahyrky netijede biziň türkmenlerimiz, şol kommunist türkmenlerimiz. Edil özi. Men ýaňy aýdýan-a, men diňläň gowy aýdýan. Men ýaňy aýdýan-a, şolaň maksady iň soňunda. özleriniň türkmen hökmünde milli bähbitlerini gazanmak, öz hak-hukuklaryny gazanmak. Berekella. Hawa, edil özi şu. Edil Gaýgysyz Atabaýewiň öz döwründe, şol sowet häkimiýetiniň başky ýyllarynda biziň türkmenlerimize respublika döredip berşi ýaly, Nedirbaý Aýtakow, Gaýgysyz Atabaýew ýaly biziň türkmenlerimiziň şo döwürde alada edip, bize respublika döredip berişleri ýaly, Siziň hem şo taýdaky kommunistleriňiziň esasy maksady kommunistik ideologiýany propagandirlemek däl-de, şol ideýaň üsti bilen öz milli gymmatlyklaryny, milli hak-hukuklaryna eýe bolmak, şony gazanmak. Hawa, edil özi şol. Sebäbi şo taýda sen beýleki halklaryňam kommunistleri bilen aragatnaşyk açyp, seň güýjüňe güýç goşýar. Hawa. Sen ýeke däliňi bilýäň. Tehranda parsly kommunistler bar, ola-da seni gollap bilýär. Şol üçin şo zatly sebäp boldy. Ýöne şoň özem soň bar-a bir towar zatda zyýan ýetirdi, ýöne bu günki temamyz o däl. Bu günki temamyz türkmenleň şo tada ýene-de şo köne içinde saklap ýören kinesi bar-a, nedowolstwiýasy, hökümet äsgermesizligi. Şol haçanam bir azajyk Wagt berilse ýöne ösýär. Şo sebäpden türkmenler rewolýusiýa bolan günden başlap okuw gerek hat gerek, türkmençe mekdep gerek, elden geden ýerleri gaýtaryp almak gerek diýýär. Ýäni gözle şo türkmen dilini okatmadyklary, Ondan soň däp-dessura hormat goýmadyklary, bizi bir millet hökmünde kabul etmedikleri we zorlap hökümet bolup türkmenleň ýerlerini alyp gelen eýýäm hemmesi şu lozungyň içinde görünýär. Şoň esasynda hemme türkmenli ýygnandylar. Birinji meselem Eýranyň hökümeti türkmenleri äsgermän bir oglany atyp öldürdiler. Çilim satyp ýören oglany şu türkmen diýip öldürdiler imенно. Ýa-da meselem, meň öz ýegenimi, ýegenimi Kermanşada armiýada gulluk edip ýörşän wagtynda türkmenligi üçin atyp berdiler. Türkmenligi üçin, diňe başga hiç zat däl. Soňam şony subut edip, göreşip, dadyp çykardygam. Ýöne aýtjak bolýan türkmen bolany üçin nire türkmen derrew at sebäbi türkmenleň hak hukukyny kabul edesi gelenok. Şolary bir millet hökmünde göresi gelenok. Eger kabul etse deň derejede hökümetde dolandyryşyna gatnaş şony gatnaşdyrasy gelenok. Şol üçin hem Türkmenleň içinde milli duýgy beter ösüp başlady. Sebäbi hökümet äsgermese, bula beter. Birinji gezek şäheriň içinde miting geçende suratda bardyr. Şäheriň içinde 20-30 müň adam, meň özüm bar şo wagtda, şo mitingde bar. Şu köçeden barýarlar sentral. Birinji gezek Iranyň içinde rewolýusiýa eden hökümet öz fantomlaryny ugratdy. Fantom bar-a, şu biziň üstümizden geçip, aşaky nemeden geçip sesini açýar, gulagyňy ker edip barýar. Hemme aýnalar döwüldi. Şu birinji türkmenleň hereketini eýýäm şony etdi. Hiç soran aga näme gerek size falan. Muhammet şu Muhammet şu taýda şol rewolýusiýaň edil öň ýany, rewolýusiýaň däl-de şo gozgalaňyň öň ýany türkmenden bir ýygnanyp bir geçiren çäresinden ýa YouTube'da bir ýa wideo saklanypdyr. Şo taýda biri goýupdyr Eýranda türkmeniň biri. Şondan bir bölek görkezeýin. Şo taýda türkmenler üýşüp özleriniň hak hukugyny ele aljakdyklary esasan hem şol ýerleri ellerinden alynandyklaryny aýdyp, onsoň şo taýda biri sorag berýär bir ýaşulylaň birine. Eger şu ýerleriňizi bermese siz näme etjek diýýär, ol onda uruşmaly bor diýýär-de. Şondan bir bölek görkezeýin-de şu taýda. Bolýar. YouTube'da bar. Ýa türkmenler. Hawa. Umuman ha şu şol gozgalaňyň öň ýany türkmenleň üýşüp öz hak hukuklary barada çykyş edip pikir alyşyp durlar. Umuman şolar şo döwürde görýäňmi şon ýaly jebis jebislik bolupdyr-da türkmeniň öz aralarynda agzybirlik bolup şol hatda hökümetiň güýjünden hem gorkman şony goramaklyga-da çykypdyrlar, ellerine-de ýarag almaly bolupdyrlar. Indi şo şo barada birazrak gürrüň beräýseň, indi esasy neme talap awtonomiýa bolmak, özbaşdak bolmak däl-de, şol türkmeniň öz mekdepleriniň bolmagy, öz diline hormat goýulmagy, medeniýetiniň ösdürilmegine, onsoň ýaňky elden gidirilen ýerleri yzyna talap etmeklik, ana şular ýaly zatlar bolupdyr-da esasan. Onsoň şo zatlar gazanyldymy ahyrky netijede bir gazanylan ýeňiş boldumy şol ugurda? Men häzir şuňa baraýyn, biraz wagt berseň, men şuny yzygiderli ýaňky gürrüňi dowam etdireýli, onsoň men bararyn şu soraga. Allamyrat, ýaňky mitingden soň, onsoň hökümet delegasiýa ugratdy. Biz bilen gepleşik geçirmäne. Görse, bar problema çözmeli şuny. Şo wagtlam Eýranyň premýer-ministeri bardy. Şol ýörite delegasiýa ugratdy, Bazergan premýer-ministeri. Delegasiýa geldi, gepleşik geçirdiler. Ozaň gepleşige gelýänler biziňem nemelerimiz, oglanlarymyz gepleşige barýarlar. Ozaň şo gün birinji gezek Türkmensährada türkmenler türkmençe konsert geçirip otyrlar bir zalda. Ozam şo zalda alyp baryjy diýipdir diýä, şu wagtlam hökümet tarapdan delegasiýa geldi. Biziň adamlarymyzam gepleşik geçirip otyrlar. Ýörüň bizem baraýlyň, göreýliň näme diýýär şolar. Ozam hemmesi ýygnanyşyp bardylar. Ozam ýaňky gelende bar delegasiýa, maşynly zatly. Biriniň gözi içindäki, maşynyň içindäki ýaraglara gözi düşýär. Bula diýä gepleşige ýaragly gelipdir diýip bara ýaňky üç sany maşyny göni agdardylar. Agdardylar içindäki ýaraglary alyndy hemmesini. Şo taýda şu ýaraglary göni ştab kwartira getirýär hemmesi. Halk şeýle arassa öz watanysy. Şolar bara bütin şäheriň içinden motorsikletiň elinde ýaragly, elinde granatly, görüň delegasiýa gelýär, ýarag bilen gelýär. Näme üçin? Öldürmäge gelýär. Bizä gepleşik bulada. Garaz şondan soň näme boldy? Türkmenler biraz jebisleşdi. Ondan soň türkmenler biziň eden işimiz şu uly işler. Bende Türkmenistanyň hemme obalarynda oba sowetlerini gurduk. Oba şuralaryny. Bu şuralary kim nähili gurulýar? Obaň adamlary ýygnanýar. Özleri näçe adam saýlaýarlar. Beýleki obadaky şeýle. Onsoň şular gelip hemme obalaň, oba sowetleriniň pristawitelleri ýygnanyşyp sýezd geçirdiler. Ýaňky-da şu sýezdleň biri. Ýaňky adam köpdür. Gurultaý geçirdiler. Ha, gurultaý geçirdi. Gurultaý, hawa. Gurultaýda gelip maslahatlaşýarlar, näme etmeli, nätdirip ýerleri ekmeli. Sebäbi indi öňki ol generallar zatlar ýok-da, täze ýerler. Ozal muny Sowet Soýuzyndan ugur alyp, muny neme edip başladylar, kolhoz görnüşinde, umumy. Obaçylar bile ekýärler, bile orýarlar, bile neme etýärler, ozal bile paýlaşýarlar arasynda. Şony merkezi şuny merkezi hökümetden, hökümetiň ygtyýaryndan daşarda öz-özüňiz daşarda, daşarda, hemmesi daşarda. Öz-özüňiz ýerli dolandyryş bolýar-da, özbaşdak ýaňky ýaly edip hereket edip ugraýarlar. Indi interesli ýeri näme? Hökümet edaralary işläp dur, hökümetden pul alýarlar, Ýöne zadaniýany kimden alýarlar? Statdan alýarlar. Biziň ýaňky ýolbaşçylarymyzdan. Hiç kimiň elinde ýaragam ýok. Ýöne hemme kişi hemme zady bilen ýaňky ýolbaşçylarymyz bar Tumoç Maksum bardy. Şolaň gepi bilen näme bolsa şo ştab kwartirada hemme zat çözülýär. Onsoň gözle şu döwürde eden zatlary. Gözle Balykçylar bar, deňizde işleýänler. Olar-da öz sowetlerini döretdiler, öz sindikatlaryny döretdiler. Aýallar, ýaňky gepleşýän, çykyş edip oturan aýal bardyr. Türkmen aýallary öz guramalaryny döretdiler. Mugallymlar öz guramalaryny döretdiler. Kultura ugrunda işleýänler, aýdym-saz şu wagta çenli ösendir Irak. Şolaryň hemmesi şo öz özleri ýygnanyşyp öz toparlaryny döretdiler. Şeýtdirip hemme tarapdan Türkmensährada biziňkiler işläp başladylar. Ýani diýseň, ýani bir ýylyň içinde bar-a Allamyrat, agzyň açyk galarsyň şulaň eden işlerine. Indi şol Hiç kimem bar. Indi şol iş, şul iş şol 1979-njy ýylyň fewral rewolýusiýasynyň, yslam fewral rewolýusiýasynyň Hawa. Yz ýany şul işler ýola goýlup başlandy-da. Onda Hawa. Şo tä 81-nji ýyla çenli aralykda şu zatlar edildi. Indi bir ýyldan tä Hawa, şu zatlar başlanmaka hökümet bir çozdy. Ýaragly çozdy. Bir mirny miting geçirip otyrka göni gelip baran mitinge gatnaşanlary göni şo bir Mir Gümbet diýip bir neme bar. Şoň depesiniň üstünde otyrdylar. Men ahranadym aňry gapdalynda men göni şoň içinde bar. Aňyrdan göni gelip bara şo depäň üstündäki oturanlary oka batdylar. Hiç kimde ýaragam ýok. Hiç kimde. Näçe adam şo taýda öldi. Onsoň gidip her kim bar-a, gidip öz öýlerinden guş neme bar-a, ohotniçiý, şu guş atylýan ýaraglar, şolary alyp, olaň birnäçesini gurup, olaň elinden ýarag alyp, obaçylara-da gidip, öz obalarynyň ýanyndaky žandermeriý zatlar bar-a, olara çozup, şolaň ýaragyny alyp, şähere getirip, bir hepdeläp hökümet bilen biz uruşdyk şo wagtlar. Ozal hökümet o wagtlar slaby ýokardaky Bazyrgan hemem gepleşesi gelýär hem öz aralarynda dawa ozal olar oňuşjak boldular. Şol üçinem gepleşik geçirdik urşy ýatyrdyk ýöne biz şu öz hereketimizi dowam etdirdik. Hökümet päsgel berip bilenak. Ýöne her nätdirip bize päsgelçilik döretjek bolýarlar. Onsoň bir ýyllap biz şeýle şu zatlary dowam etdirdik. Ýagny ta şol Tumoş Mahdum dagy bulary gepleşige Teherandan ministrlikden oba hojalyk ministri ýörite delegasiýa gelýär şular bilen gepleşmäge. Gepleş bulada gelin getirýärler ştab kwartira, ştab kwartira gije sagat bire çenli gepleşik geçirýärler. Gepleşik gutarýar, Ozan gitýärler aýratyn maşynda. Olar bir öz toparlary bilen, bular-da öz toparlary bilen bir maşynda. Mostuň üstünde hökümetiň güýçleri saklaýar birinjini, olar geçirýär. Bulary saklaýar-da, bulary tutup alyp gitýärler. Tutup alyp gitýärler Tehrana. Tehranda türmede saklaýarlar bir kun, ondan soň başga ýaňa geçirýärler. Onsoň o taýdanam pastarlar bulary alyp gelip öldürýärler-de, Mostuň aşagyna oklaýarlar türkmen ýöne şolar hiç wagt bolmalanak şo döwürde. Şo öldürilen adamlar indi şol türkmenleň hereketine ýolbaşçylyk eden ýaňky men başda-da atlaryny agzap geçdim da şol türkmen liderleri şo Mahdum, Tumoç, Wahidi hemem Jorjan diýlen adamlar şolaryň familiýalary Hawa, şolary şol ýygnakdan soň äkidýärler-de, olar şol liderlik etmesin diýip, sebäbi esasy ruhlandyrýanlar şolar eken-de, neme, türkmenlere ýolbaşçylyk edip. Äkiden gijeleri ertir biz miting geçirdik, ertisi şol. Hökümet muňa-da çozdy. Muňa-da çozdy, biz hiç urşasymyz geläk, aslan aýtýan, hemme, meň özüm şo tada ahranasynda men bilýän, ne ýarag bar, şo şo wagtlar Bizi prowokasiýa edip bar-a, meň iki sany ýanymdaky oglany hökümetiň adamlary gelip urdular. Meň ýanymda urdular. Men baryp-da ellämi, bulary itikleşdirip arasynam açdym. Oglanlara aýtdym, hiç kim uruşmaly däldir. Sebäbi olar uruşdyrjak boldy. Indi bu detallar barada gürrüň edip otursak uzaga çeker, Muhammet. Bolýar, bolýar. Indi esasy meň diýjek bolýan zadym şu taýda türkmenler öz hak-hukuklary ugrunda öz janlaryny gurban etmäge-de şo wagt taýýar bolup, Şol Eýran Yslam Respublikasynyň şu täze hökümetiniň hökümet güýçleri bilen hem çaknyşypdyrlar. Ahyrsoňy ellerine-de ýarag almalam bolupdyrlar. Şo taýda biziň ildeşlerimizden hem örän köp adamlar şonda gurban bolýar. 1981-nji ýylyň şol fewralynda ýüze çykan çaknyşygyň netijesinde. Indi şol göreş, şol çaknyşykdan soň bir ne gazanylan zat boldumy ýa-da elden gidirildimi? Şoň netijesinde elden gitdimi köp zatlar, gazanylan zatlar? Ýok. Hemme zat, indi men aýdaýyn bende. Ýöne gaty uzaklaşdyrman, gysgajyk aýtsana, Muhammet. Bir hepdeden soň şäheriň içinden biziň oglanlarymyz çykyp başladylar. Bulam bar-a, ýeňilip däl-de, şolar bilen gepleşjek bolup, gepleşik geçýär. Şuny parahatçylykly çözeýin. Sebäbi hökümetiň elinde duranyň hiç manasy ýok. Sen nätdirip durjak onuň öňünde? Bir hepdeläp durdular. Onsoň etapny oglanlar çykdylar. Ýöne hökümet bir gezek. Hökmän şu meseläni çözmek üçin gelen. Ýagny şulary basyp ýatyrmak üçin. Biziňkiler-de akylly iş etdiler. Uruşman çykdylar, siňdiler hemmesi nirä. Onsoň bir hepdeden soň obýawit etdiler, şäheriň içinde mekdelip zatlar açylýar diýip. Biz geldik-de her gün miting geçirdik, parahatçylykly. Hökümet-ä pikir etdi, bizi ýeňdimika diýip. Türkmenler ýene on bäş müň, 20 müň adam Hemme ýerde-de waýenniler, waýenni ças. Düşünýäňmi? Waýenni neme-de, neme-de. Durly hemme aýlanyp ýörler. Şonda-da yzygiderli bir hepdeläp Kümmet şäheriniň içinde on bäş müň, 20 müň adamdan biz miting geçirdik. Şu zat näme täsir goýdy? Hökümet ýene gorkdy. Sebäbi eger bular bara soňuna çenli tutup, ýaňky urşa gatnaşdy, o eýle boldy, bi beýle boldy tutjak bolsa, ýene halk öjeşjek. Şol üçin zat diýmedi. Şulam bize näme boldy? Podpolnyý işlemäne mümkinçilik döretdi. Şo döwürde men indi özüm bende şu zatlarda köp aktiw gatnaşan men şoňa. Biz Podpolnyý şu ýaňky oba sowetleri, şäherdäki sowetleri täsir etmek üçin, ýene şol strukturany saklamak üçin ýörite biz rekomendasiýa berýärdik. Indi sen diýjek, sen diýjek bolýan zadyň, sen siz gizlin iş alyp barypsyňyz-da, podpolnyý diýmek bilen. Gizlin, gizlin iş. Aç-açan däl-de, gizlinlik bilen iş alyp barýaňyz-da. Gizlin, hawa. Bende Şonuň üçin, meselem, Kümmet şäheriň Kümmet şäheriniň soweti saýlandy-da, biz hemme şu oglanlary türkmen saýlatdyk. Sebäbi aşakdan işläňde hemme kružoklarymyz bar-da. Ýene türkmenli geldi. Onsoň hökümet ol öňki niýetinden çekildi-de, oba sowetler bar, öňki döredilen, olara-da hiç zat diýip bilmedi. Olar-da şo durşuna galdy, ýerlerem şo durşuna ýene ekip başladylar. Onda umuman şo göreşiň netijesinde siz nähilem bolsa belli bir ýaňky gazanylan zatlary saklap galyp bilipsiňiz, ýaňky aýdyşyň ýaly. Hemme saklandy. Türkmeniň öz ýerli dolandyryşyny saklapsyňyz, ýaňky oba sowetleri diýilýän sowetleri, geňeşleri saklap galypsyňyz. O şu hökümetiň rugsat bermedik zadyny siz saklap galyp bilipsiňiz. Onsoňam ýerleňem belli bir bölegini gaýtaryp alypsyňyz, şeýlemi? Hemmesem, ýöne ýuwaş-ýuwaş onsoň hökümet şolary alyp başlady. Ýöne şu güne çenlin alyp bilenak. Meselem, şol alnan ýerleň 70 prosenti ýene öňki halkyň eline, eýýäm öz hususy eýeçiligine geçdi. Indi soň türkmen mekdeplerini açmak meselesi nähili boldy? Türkmençe häzir bilim alyp bilip bolýarmy şo taýda? Ýok, şo zady biz özümizem etdiribilmedik, biz wakagam, biz wakak şony kän göreşdik şoň ugrunda. Ýöne ne bizde mümkinçilik bardy, ne kitap, ne kadr. Ýöne biz kružoklar döretdik türkmen dilini öwretmek üçin. Aýdym-saz, kultura ugrunda bir towar kitaplary bi ýöne biziň mümkinçiligimiz ýokdy. Şol eden derejämizde-de şu güne çenlinem saklanyp galdy. Ýöne hökümet ony ne mekdeplerde neme eder ýanak. Ýöne şo döwürde biz, şo döwürde diňe biziň täsirimizde kürtler-de hereket etdi, araplar-da, ola. Onsoň Homeýni Özi bir proýekt berdi. Özüni dolandyryş diýip. Ýagny milli bar ýerlerde mil o-da şol awtonomiýa. Şu awtonomiýa görnüşinde adyny üýtgetdi. Men şony size berjek diýip söz berdi. Ozam konstitusiýada-da türkmen dilinde okatjak diýip ýazylan. Onam ýazdy. Ýöne şu güne çenli ýerine ýetirilenok. Indi ýene-de bir zat şol Eýran Yslam rewolýusiýasyndan ozalky merkezi hökümetiň hem alyp baran bir syýasaty bar. Soňky rewolýusiýadan soňky merkezi hökümetiň hem ýaňky esasan hem şu milli azlyklara degişli ýaňky şolaň hukugyny kemsidip şolaň elinden alan bir hukugy bar. Olam Şu käbir biziň indi watandaşlarymyz Türkmenistanly watandaşlarymyz käwagt geň galýar-da, näme üçin şu biziň Türkmen sähradaky ildeşlerimiz esasan pars atly, näme üçindir türkmen atlary däl, aýdaly Myrat diýdi, Arslan diýdi, Maksat diýdi, şolar ýaly atlar däl-de, köpiňiziň adyňyz pars atlary-da. Olam ýaňky syýasatyň netijesi, şol türkmenlere öz türkmen atlaryny dakmaklygam gadagan edilýär. Parslaşdyrmak syýasaty alnyp barylýar, şoň netijesi. Şol adamlar türkmenlerimiz. öz çagalaryna türkmen atlaryny dakmaga, dakmak hukugyndanam mahrum. Ana şolam şu alnyp barylan merkezi hökümetiň alyp baran milli azlyklara garşy alyp baran syýasatynyň bir görnüşi. Syýasaty. Hawa. Indi gözle Allamyrat gowy bellediň ýaňkyny. Gözle şu wagt Iranda biriniň çagasy bolanda baryp sen pasporda şoňa at berjek bolsaň şolaň elinde ýörite prikaz bar. I atla bar. Türkmen atla şoň içinde ýok. Din, dini at bar, türkmen ady ýok. Ozaň aýtýar, Äleke, seret diýýär, şuň içinde bolmasa biz taňkyny goýup bilemok. Şol üçin türkmen atlary goýduranok. Şo ýaňky aýtýanym şo, ýörite prikaz bar. Indi, ýöne indi şu taýda men diýjek bolýan zadym, indi birazjyk gysgajyk bir jemlejek bolýan-da, men nä, biz näme üçin şu zatlary ýatlap otyrys? Birinjiden-ä şol ýaňky göreşde gurban bolanyň bir hatyrasyny ýatlamak. Onsoňam göni dogry häzir 40 ýyl boldy-da şol soňky amala aşyrylan göreş çäresine. Onsoňam ýene-de biz şo Türkmenistanda biz häzir oppozision häzir göreş alyp barýar Türkmenistandaky hak-hukugymyzy gazanmak üçin. Indi şu taýda şol türk türkmensähraly türkmenleriň görkezen şu merdanalygyndan, edermenliginden bir sapak alar ýaly zatlar bar. Adamlar şo taýyp janlaryny orta goýup, şeýdip gazanypdyrlar. Bir azajygam bolsa, ýaňky aýdyşyň ýaly bir zatlary gazanyp bilipdirler. Indi Türkmenistanda bizde Türkmensähradan tapawutlykda Türkmenistanda biziň döwletimiz bar. Türkmenistanda biziň döwlet konstitusiýamyz bar, bir giden kanunlarymyz bar. Şolaram biziň raýatlarymyza ähli hukuklary kepillendirýär. Emma türkmeniň öz ýolbaşçylygy astynda biz şu hukuklardan mahrum edildik. Indi şu taýda biz nämäni, men nämäni nygtajak bolýan, şu Türkmensähradaky türkmenlerden biz şolar bilen deňeşdirilende biziň hukuklarymyz, biziň mümkinçiligimiz gaty köp. Nämesi, näme tarapdan köp? Türkmenistanyň ähli kanunlary biziň, ýagny halkyň eline ähli hukuklary berýär. Ine, siziň hukugyňyz berkidilen diýýär. Siziň hukugyňyzam kim häzir bozup otyr? Öz türkmenleriňiz, öz türkmen ýolbaşçylaryňyz. Indi şu biziň kanunymyz aýdýar, bar Alla elinden gaňryp al hukugyňy diýýär. Şolar bir bir topbajyk, bir kiçijik bir topar siziň hukugyňyzy eliňizden aldy, şonam bozup otyr diýýär. Bu bir Eýran Yslam Respublikasynyň bir giden bir döwlet hökümeti däl. Bir men diýjek bolýanym şu Türkmenistanyň öz içinde kiçijik bir toparjyk uly bir giden bir türkmenden hal millionlarça türkmeniň hakyny hukugyny elinden aldy. Kanunam biziň arkamyzda dur. Kanunam biziň arkamyzda dur. Ana bar-da şol ýitirilen hukuk şul adamlardan şujagazda gijijik bir topardan hukugyňy gaňryp alýar welin, näme üçindir biziň ene halkymyz şony edip bilenok. Şol türkmensähraly türkmenleň segseninji ýyllarda görkezen, şol segseninji ýylyň başlarynda, ýetmişinji ýyllaryň ahyrynda görkezen gahrymançylygynyň sähelçe bir bölejigini, sähelçe bir prosentini häzir görkezip bilse, şo merdanalygy biz şony alyp bilýäs. Ýöne bize ana häzirki wagt şo ýetenok. Biziň oppozision hereketimiziň içine-de şolar ýaly bir gahrymançylyk duýgulary ýetenok, göreş duýgusy, watançylyk duýgusy ýetenok. Indi şu meselede biz näme öwrenip bileris, näme berip biljek maslahatyň bar, sen özüň şu göreşiň içinden geçen adam hökmünde näme maslahat berip bolar? Allamyrat, eger rugsat berseň bir üç mundyň içinde men häzirki döwletiň, Iranyň hökümetiniň türkmenlere garaýşy bar we şolar näme syýasaty alyp barýar şony bir aýdaýyn ondan soň ýaňka geçeýin. Bende Iranyň hökümeti indi türkmenlere özüniň potensialny duşmany diýip seredýär. Ozal şol üçinem özleri oturyp hemme planlaryny oturyp arkaýyn düzýärler nätdirip şular geljekde bize problema döretsinler diýip. Ozal näme etýär? Birinjiden türkmenleň ýaşaýan territoriýa Türkmensähra-da, belli territoriýa, hemme kişem bilýär, hemişe-de Türkmensähra. Şony üçe böldi, administratiwnyý bölüp. Biri Horasany Şumaly, biri Gülüstan, biri Mazandaran. Indi özem şuny bir hili bölýär, hemmesinde-de türkmenleň sany az bolsun diýip. Sebäbi eger birden saýlaw bolsa ýa bir topar gürrüň zat tursa, şola sany az bolup, beýlekile nemesi köp çyksyn diýýär. Meselem, Gülüstanda türkmenli sramno köpräk-dä beýlekiden. Ýöne kiçeltdiler indi. Şo tagam gidip Iranyň aňyr çetinden. Zabyllary getirýärler. Assimilasionnyý politikasy. Farslary getirip oturýar. Ozam şu taýda türkmende-de öz gowy ýaşatdyrjak, nime etjek bolsa, bular başga şäherlere gitmäni tagryban ýol açýar, şular gidip başga ýerde işlär ýaly. Bir iki neme birinji. Ikinjisi bulary hemişe gorkuzyp saklajak bolýar. Şonuň üçin hem yzygiderli, bütin çala bir zat, ukyply türkmen görsele, intelligenti bir zat edip, şony zol çagyryp, zol şony saklap neme etjek bolup otyrlar. Pod kontrol. Birden bir daşary ýurtdan jaň atsa şoňa, ertir eýýäm çagyrýarlar şony. Biz habarymyz bardyr sen kim bilen gepleşýän. Gorky zady saklamak. Çala bir türkmen, elnem türkmen bir jynaýat etse-de, şo bir parsa meselen şoňa iki ýyl berilse, oňa bäş ýyl berilýär. Özem şeýle, men ka dokument bar, mende bar şonuň. Men diňe şo türkmen bolany üçin basyň diýýär-de, göni şeýle ýazyldy özi. Ýa meselen şoň garyndaşlarynyň biri öň syýasy herekete gatnaşypdyr, şol üçin Oň işi ýok, oň näme jenaýat. Basyň diýýär derrew. Näme şo syýasat bilen, ýagny türkmenleri potensialy. Üçünjisi, türkmenleň ulamalarynyň arasynda yhtylaf oklaýar. Ony nätýär? Metjitler bar-da, metjitleň ymamlary hiç wagt türkmenlerde metjitleň ymamlary bir ýerden aýlyk alanak. Olar üşür zekatyň hasabyna. Şo metjide gatnaşýanlar Şoňa üşür zekatyny berýär. Bu näme etdi? Bir topar mollalary metjidiň ymamlaryna hökümet aýlyk berýär. Ozam bular hökümete bagly etýär. Ozam şolar gelip hökümetiň isleýän zadyny aýtmaly bolýar, isle-isleme. Şeýtdirip bir topar adam ki, ahurly ki, hökümet bilen hiç nemesi ýok ara, o beýleki metjitleň ymamy arasynda hemişe dawa bar. Şu agzybirligine diýen getirýär. Üçünji zat näme? Ýerlerini ýene-de öňki ýanak elinden alýar. Meselen, men arada bir wideo goýandyryn, 9 ýyl mundan öňçe bir oba süri meýdanyny hökümet gelip waýenlilere berjek bolýar. Bütin obaň adamlary 300 sany soldatyň öňünde hiç zatsyz öňünde durýar. Düşünýäňmi? Hiç atyşygam bolýar. Bulaň elinde hiç zat ýok. Urulýar. Ýöne hökümet ýene mejbur bolýar yzyna çykmaga. Şu wagtlar Kaspiň gapdalynda bir topar ýerleri, bir 3000, 4000 gektar ýerleri geçirdiler. Şu wagt oglanlar şoňa protest geçirip otyr, şeýtýär diýip-de. Balykçylary, 400 sany türkmen balykçysyny şu wagt bilen öldürdiler. Bir sany pars öleni ýokdur, türkmenleri gorky nemesini neme etmek üçin. Şonuň üçin Eýranyň hökümeti her ýol bilen Türkmenleri ýene şu basyşyň aşagynda saklajak bolýar, şolar birdenem milli hereket duýgy galamasyn. Indi seret, men şu taýda bolýar, häzir ýene bir bir sorag indi ýaňky soňky soraga geçmezden öňürti onda ýene bir sorag barda şu taýda. Ine Saparmyrat Nyýazow şo garaşsyzlygy Türkmenistan garaşsyzlygy alandan soň Biz diýdi, daşary ýurtdaky türkmenleňem aladasyny ederis, näme ederis diýip bir giden söz berdi-de. Getireris diýip, daşary ýurtdaky türkmenlerimiz geljek diýse getireris, näme ederis. Indi şu wakalar boldy, indi şu wakalaram bolup dur. Türkmenleň şu edil serhediň aňyrsyndaky türkmenleň millionlarça türkmeniň şular ýaly haky-hukugy bozulyp dur, şular ýaly ezýet berlip dur Eýranyň merkezi hökümeti tarapyndan. Ýöne näme üçindir Türkmenistanyň hökümeti hiç şuňa baş galdyranok. Hiç şu türkmen sähraly türkmenleň hukugyny goramak ýa şolaň janyny goramak ugrunda-da hiç hili alada edenok, şu barada beýanadam edenok-da. Indi şuňa türkmenler nähili garaýar? Türkmenistanyň içinden şular ýaly biparh garalmagyna nähili garaýar türkmenleň, şo taýdaky türkmenler? Gözde Allamyrat, men şu zady birje zady aýdaýyn, gözde. Haçanam Türkmenistan özbaşdak boldy, Irandäki türkmenler şeýle bir ruhy galdy, düşünýäňmi, aslynda aýdar ýanakda, begenjine. Türkmenistanda ony ýanak näme-nämeligini düşünişmediler başdaklar. Ýöne olar şony bara uly toý etdiler. Haçanam Nyýazow birinji gezek Irana baranda, şu bütin Eneden dogan çagadan tut hemmesi şuň öňünden gitdiler. Kim sygyr öldürdi, kim düýe öldürdi, kim goýun aýtýan hökümet agzyny açdy şuny. Ýene milli duýgy galyp başlady. Şoň netijesinde-de hökümet yza çekildi. Magtymgulyň ýadygärligini gurdy. Bir topar oglanlara o sähra ýanak türkmen gazetini çykarmaga rugsat berdi. Türkmen o neme şahyrlara zatlara goşgy aýtmagyna zatlan te gorkdy. Ýöne haçanam Nyýazow bular düşündile ki Nyýazowyň niýeti Türkmenistany ösdürmek däde gaýtam Türkmenleň garşysyna diňe iş ogurlyk bula begendiler we şoňada kömek etdiler. We aýdaýyn nähili kömek etdiler. Men näçe gezek Aşgabatda pasol bilen posolstwaň işgärleri bilen göni gepleşdim. Indi men aýtýan indi siz nähili diýen bir döwletiň ştada pristawitel bolup otyňyz diýen Türkmenistanyň polisiýalary iranlylary tutup elinden puluny alýarlar. Biznesmenleri bankroda düşürýärler, wzýatka alýarlar, biderek bikanun tutýarlar, şofýorlara azar baryny berýärler, a siz sesiňizi çykaranok. Näme etdiňiz bolýar şu? Sen Eýranyň sen Eýranyň diplomatlaryna şeýdip ýüz tutduň, şeýle-dämi? Hawa, hawa. Näme üçin? Men bilýän. Şol göz ýumýanlary bilýäňmi näme üçin? Goý şular diktator bolsun, halkymyň duşmany. Şu zat ötsün diýýär. Olar syýasatçy-da, olar bilýär şuň geljegi. Ony Nyýazow bar-a şu diktator bolmagyna, halkynyň garşysyna jynaýat etmegi edende birinji Rafsenjani rol oýnady, Eýranyň hökümeti. Sebäbi şony etdi, şo tarapa şony itiklediler. Halkdan aýyrdylar. Şoň üçin hem milliçilik galdy onda. Milli duýgy galdy. Bular-da hezil etdiler. Indi bar-a, türkmenlere aňyrda näme boljak, özbaşdak bolsaňyz şo bolarsyňyz-da, näme boldy? Türkmenler kösenip ýör diýýär. Şol üçin häzirki wagtda aňyrdäkileň hem süsi aşaga düşdi. Şu Türkmenistanyň şu ýagdaýy. Indi nämä gaýdyp geleli, ýene şol soňky neme, wagtymyz gaty çäkli. Indi şu Eýrandaky umuman şu görkezilen edermenlik hemem henizem görkezilip gelinýär, sebäbi garşy duruş hereketi ol açyk bolsun ýa ýapyk görnüşde bolsun barybir dowam edip gelýär-de Türkmen sähra ülkesinde. Özem gaty kyn şertlerde. Şolaň şol Eýrandaky biziň türkmenlerimiziň şu hereketinden biz näme öwrenip bileris, näme alyp bileris biziň öz Türkmenistanyň içindäki oppozision hereket meselesinde, Türkmenistanyň içinde öz hak-hukugymyzy gazanmak meselesinde. Biziň oppozisionerlerimiz şondan näme öwrenip bilerler, näme öwrenmeli? Wende birinji ýaňy o birinji soragymyz bardy men soň jogap bereýin diýenim. Wende Allamyrat şu türkmen iki türkmen ikisem hiç bir gan bir neme bir däp bir kultura bir mentalnost. Bir kän bir tapawuty ýok diýeýin-de. Şu şaň wagtynda-da şu halk şu türkmenler sesini çykarmadylar. Boýun boldular şoňa. Başynda şular basyp aljak bolanda uruşdylar ta soňky janlaryna çenli. Ýöne haçanam samolýot bilen gelip urup başladylar hiç zat edip bilmeýän boýun boldular. Ýöne o boýun boldugy düşünmeýänligi däl şonam subut etdiler. Rewolýusiýa bolanda eýýäm aýaga galdy. Ýagny hemmesi. Şol üçin hem hökümet hem hiç zat edilmedi. Indi biziň Türkmenistanlymyzam düşünýär ýagdaýy. Hemmesi bilýär. Şuny bilmeýän ýok. Ýöne şol öňden gelýän gorky sistema şondan çykybilenaklar biziňkiler. Düşünýärler. Çala şunda bir azajyk hawa zat açylsa şu halk şu Eýrandaky türkmenler ýaly şurada galýar. Olary şu wagt galdyran zat näme? Bir topar aktiwistler. Bir topar ýaş oglanlar Tumoş, Mahdum, Wadi, Jurjany ýanaklar. Şula gelip halky aýaga galdyrtdy. Wende intelligensiýaň roly şu. Isleg halkda bar, hemme zada düşünýär, intelligensiýa gelip şolaň arasynda şolary ruhlandyrmaly. Indi şu taýda şo bir neme barda, bir sorag barda, men geçenki gepleşiklerimiň birinde aýratyn durup geçdim. Türkmen intelligensiýasynyň häzirki ýagdaýy barada. Näme üçindir şol halkyň öňüne düşmeli intelligensiýa, näme üçindir şu häzirki oppozision göreşiň häzir ýuwaşlyk bilen häzir oýanyp, ýokaryk galyp başlan ýagdaýynda şol intelligensiýa görnenok. Adaty halkyň wekilleri bar, emma şo biziň diýýän intelligensiýamyzyň wekilleri welin şu häzirki oppozision hereketiň içinde ýok diýerlikli. Şolana Eýranyň Eýrany türkmenlerimizden şu tapawutly tarapy şu taýda-da, sebäbi ýaňky aýdyşyň ýaly. Eýranda şo göreşe intelligensiýanyň wekilleri ýolbaşçylyk edipdir. Şolaram halky aýaga galdyrypdyr. Emma bizde näme üçindir şu Eýrandaky ýaly ýagdaý ýüze çykanok. Bizde näme üçindir intelligensiýa şuňa hiç hili ýolbaşçylyk edenok, etjegem bolanok. Alamaty görnenok. Men wende Allamyrat men saňa bir zat aýdaýyn şu taýda. Kän kän howlukma. Wende sebäbi bar Eýranda-da intelligensiýa intelligensiýa diýenimizde ponýatiýe kim? Meselem hökümet ýolbaşçysynda işlän, işlänle, ýazyjylar falanlar şeýle diýeýin-de. Eýranyň rewolýusiýasynda-da şola goşuldy diýsek ýalňyşar. Meselem, Tumoş Mahdum Baadi Jürjani şol, meselem, şo wagtlam şuňa gatnaşan wagty 24, 25, 27 ýaşynda maksimum. Ola-da hökümetde işlän adamlar däl. Meselem, esasan student oglanlar. Indi meň diýjek bolýanym şo-da, esasan onda ýaş, bolýar şo ýaş gatlagy, ýöne näýlemez mugallymlar, ýa studentler, şahyrlar, ýazyjylar, şolar esasy ruhlandyrgyn Hawa, indi indi men şoň üstünden barjak bolýan. Gözle. Bir aýlyk alyp, maşgalasy bar, işläp ýören adamlar ola düşünýär ýagdaýy, düşünmeýär däl, düşünýär. Ýöne birinji öňe bolup çyksa, bir zat bolsa-da ýitirýän zady köp. Şoň üçin ola goşulma goşuljak dälligi däl, ýa men şoňa goşandym goşjak bolýan bolmasyzlygy däl. Diňe bir azajyk barýerler bar, seretýär, başlarlarmyka? Şular näçe biziň halkymyz aktiw ediberse, şu ýaňky sloýlaryň hemmesem ýuwaş-ýuwaş goşulyp başlar şo gürrüňsiz özem. Biziň ýaňky bir ýyldaky hereketimizem şony subut etdi. Şonuň üçin şu sen diýjek esasy başlamaklyk diskussiýa şu edişiňiz ýaly ähä siz şu gürrüňleri edip otyňyz dälmi? Şu halkyň kellesinde isle-isleme pikirlendirýär, goşdurýar we yzygiderli biziň hereketimiz. Bir adamlarda ynam döredip bilmegimiz ki biz indi yza çekilmeýäris, biz indi soňuna çenli gitýäs, şuň özi köp adamlary biziň yzymyza çekirýär. Umuman seň diýjek bolýan zadyň şu hereket şu gidişine gidip otursa, şo dymyp oturan intelligensiýaň içindenem häzir çykyp başlar ýuwaşlyk bilen. Gürrüňsiz, gürrüňsiz çykar. Gür, ýa intelligensiýa manasy öň hökümet ýolbaşçylary, ýaşurak adamlar manasynda, ýazyjylar falan. Hökmän. Şu adam meselem bir toparla indi maňa ýazyp berýänler barda, bir topar meň hatlar saňa-da bardyr. Ýazýar, şola şo intelligensiýa şola. Özleri görnesi gelen akar. Näme üçin? Ola ýüregi bilen ten bilen. Ýöne ola häzir ynanyp bilen akla halkyň hereketine. Başga ýerden hem göz ýetirýän zady ýok. Onsoň şol üçin şeýtdirip seredip otyrlar. Häzir näme bolýar? Ýöne hemmesi şu prosesi yzygiderli yzarlaýarlar. Gije-gündiz yzarlaýarlar. Ýöne men şu taýda ýene şo nygtajak bolýan zadym Eýrandaky türkmenlerden tapawutlylykda biziň türkmen halkymyzyň, Türkmenistanda türkmenleň arkasynda kanunlar dur. Eýranda türkmenleriň hak-hukugyny goraýan kanunam ýok. Şolaň şo merkezi hökümetiň kabul eden kanunlary milli azlyklaň bähbidine garşy köp babatda-da. Ine şu ýaňky ýaly öz at adyňy dakmaklyga-da saňa rugsat berlenok, öz mekdebiňi açmaga-da rugsat berlenok. Seň hak-hukuklaryňam köp babatda şol kanunyň özi çäklendirip dur. Emma Türkmenistanda hemme kanunlar, konstitusiýada halkyň arkasynda dur. Halka hemme hukuklary kepillendirýär. Indi biziň halkymyz ýöne şu hak-hukugyndan peýdalanyp, şol merkezi hökümetiň bir azajyk bir topary bar-da, halky ezip oturan, şo kanunlary bozup oturan. Şolara garşy hak-hukugyndan peýdalanyp çäre görmeli-de, kanuny ýollar bilen çäre görmeli. Olam näme? Hakyňy, hukugyňy talap edip başlamaly, köpçülikleýin talap edip başlamaly. Ynha, siz şu kanunlary bozýaňyz, diýmek, biz onda sizden talap edýäs, gitmeli siz. Şu taýda ýurduň içinde kim jenaýatçy bolsa siz. Sebäbi siz hemme kanunlary bozup otyrsyňyz, biziň elimizden aldyňyz. Kanun biziň arkamyzda dur, kanun adaty halkyň arkasynda dur. Şondan peýdalanyp, halk şony peýdalanyp, ulanyp, öz hakyny, hukugyny gazanmaly. Ana bize ýetmeýän zat näme? Talap ýetenok. Biziň hak adamlarymyza, biziň halkymyza talap ýetenok. Dogry, şol üçin hem welde soňky döwürde Türkmenistanyň içinde ýagny aýallar sen özüň göni şoň şahatlary hemme saňa hat ýazdylar-da. Aýallar talap etdiler, ýetdiler. Ýa meselem aýallar häkimlige barýarlar biziň çöregimiz ýok, şekerimiz ýok. Ýene eýle käş we şu talap etmeklik soňky döwürde köpeldi. Ýene-de köpeler. Bularyň hemmesi bagly zat näme? Şu wagta çenli halk günäň nirdeligini bilenakdy. Şu zatlaryň döremegine sebäpkär kimligini bilmeýärdi. Syýasy düşünjeleri ýokdy. Gorky sistema kellelerinde bardy, indi gorky sistema-da aýrylyp barýar, indi pikir edibem başladylar, indi çözdüler, şu meseläni çözmese şondan gaçyp gutaryp bolmaýar. Şu faktorlaryň hemmesi indi poçwa nämä taýynlaýar? Indi halk hereketleri ýurduň içinde-de başlar. Sen ol Türk Eýran Türkmenistanyň içinden partiýa açjak diýip ýörenler bar-a. Wende şuny Ýöne ol partiýa sözi diňe şeýle aýtýar. Hökmän partiýa däl. Synpy toparlary aç. Mugallymlaň guramalaryny dörediň. Aýallaňkyny dörediň. Daýhan birleşiklerini, oba sowetlerini dörediň. Siz hökümet bilen baryň, ýaşululary ýygnaňa, biziň nimelerimiz şu. Bar şo ýaşululary ugradyň, gepleşik geçir-ow, çöregimiz ýok, iýmäge ýagymyz ýok, palanymyz ýok. Gidip, şuny edibermeli, hökmän partiýa däl. Şuňa-da hökümet hökmän boýun bolmaly. Sebäbi bar-a, şunýanak hereketler biraz halk bilen hökümetiň arasyndaky çaknyşygy peseldibilýär. Şol üçin hem diktator döwletde-de käwagt mejbur bolýar şu zatlary etden. Meselem, Iranda şa şa gitmezinden öňçe näme etdi? Şa her bir ýol bilen halkyň hereket halky düşünjek boldy. Şol üçin mana par neme mejlisiň içindäkiler gepläp başladylar. Halkyň aýtýan zadyny şol bir aý ondan öňçe başgaça gepläp oturan adam mejlisiň içinde eýýäm halkyň aýtýan zatlaryny aýdyp başladylar. Özem şo deputat. Başgam däl. Ondan soň gazetde-de ýazyp başlady. Şo diktator. Şolaň diýmegi üçin talap gerek-dä. Meň diýjek bolýanym ýaňky ýaly birinjiden. Hawa, men şony aýtjak bolýan. Ýaňky aýdyşyň ýaly birinjiden guramaçylyk ýetenok. Ýerlerde ýaňky aýdyşyň ýaly guramaçylyk ýetenok. Ol hökman partiýa döretmek däl. Jemgyýetçilik Hawa, berekella. Jemgyýetçilik guramalaryny döretmeli, ýaşulular bilen işlemeli, olary ruhlandyrmaly. Nä biziň iýere çöregimiz ýok. Geliň ine ýaşulular, bir agzybir bolup hökümete bir ýüz tutalyň, üýşeliň-de, maslahat edeliň, geliň bir şu gün ynha pylan ýerde maslahat edeliň, adamlaryň iýere çöregi ýok, alara aýyna aýlyklarynam alyp bilenoklar, çagalary daşary ýurtdan kösenişip ýörler. Ýerli-ýerden şular ýaly inisiatiwa görkezip, sen kanun boz edeňok-da. Baýram Allow aýally ýygnanyşyp barýar-a. Bu şo-şol. Şu hereketli ahyrda şoňa barýar. Gürrüňsiz. Men näme diýjek bolýan? Meselem, diktator döwletlide bolmajak zat ýok. Hökmän halkyň hereketini görse, problemany çözüp bilmeýär. Öjeşip barýanyny görsele, bir topar zady etmeli bolýar özüni saklamak üçin. Eýranyň şasy ta şu derejä ýetdi. Göndi, metbugat azatlyk biraz berdi şu gitmesizlik üçin. Özüni saklajak bolup. Wagtlaýynça-da bolsa. Hatda premýer-ministrini çalyşdy. Türmede ýatan, türmede ýatan bir sany syýasy aktiwisti, syýasy nemäni çykaryp türmeden Eýrana premýer-ministr etdi Bahtiýary. Sen diýdi, sakla diýdi. Şuny her nätdirip sakla diýdi. Aýtjak bolýanym näme? Diktatorlar meselem nähilli diýip bir topar sorag berilýärde, o hiç mümkin dä aňyrda partiýa döredip bolsun, falan edip bolsun diýenlere diýjek bolýanym. Ýok, onýanek däl. Diktatorlar-da güýji görüberse, ola-da mejbur bolýar bir topar zady özüni saklajak bolup bir topar zada rugsat berse. Şu wagtlam men düýn öňňin Türkmenistanyň içinden biri bilen gepleşýän. Şu wagt diýä hökümet diýä kän üýtgetdi diýä öňküden. Gatnaşygy halk bilen diýä. Öňki ýanak sögüp gepleşmekleri, käýinişip gepleşikleri, öz ýöreýişleri, alyp baryşlary durşuna üýtgetdi. Biraz düşünişjek bolýar. Polisiýa-da diýä adamlar bilen düşünişjek bolýar. Ýuwaşrak boluň diýjek bolýar. Palam düşünýände ýaly. Onda belki, onda belki, onda belki olaram e, biziň şu edýän çykyşlarymyzy diňleýändirler. Belki olaram Hökmän täsir etýär. Belki olaram bu ýagdaýyň bu durşunda durman geljekde birden üýtgemegine garaşýandyr. Onuň üýtgän soň biz nähili jogap bereris halkyň öňünde? Ine bize eger häzir. özümizi birazajyk eglişik edip alyp barmasak, erteki gün bize-de soň jeza beriläýmesin, lýustrasiýa çäreleri geçiriläýmesin, bize garşam çäreler ulanylaýmasyn diýip, belki olaňam aňyna bir gelýändir-da pikir. Belki-de, ola hökman şeýle. Sebäbi haçanam, bende haçanam konfrontasiýa baranda hemme kişiň pikir etýär. Meň utýan zadym näme, utdurýan zadym näme? Biz häzir şu problemalary ýüze çykaryp, halkyň hereketini görkezibilemzok. Şo sebäpden hem men aýtýan, daşary ýurtda biz näçe güýçli hereket etsek, isle-islemeýe şerdäkilere täsir etýär. Gitjek diýip oturmaň aňryk diýýär. Şu zady ediň etmeli zadyňyzy. Oňa garaşyp oturmaň, ediň şuny, aňyrda-da şon ýaly adamlar tapylar. Hökmän, hökümet mejbur bolýar. Bolýa onda Muhammet wagtymyz çäkliräk onda şu optimistik notada tamamlaýaly jemläýeli gepleşigi. Bolýa sag bol sag bol Allamyrat. Allamyrat men ýene bir zady aýtjak eger rugsat berseňdä. O gysgajyk gysgajyk. Düýn nemede Ankarada bir türkmen oglan Ýolötenli Atçapar daýhan birleşiginden aradan çykypdyr. 1982-nji ýyl diýýär özi. Ozaň adam Allanow Guwanç diýýär. Şu habar geldi men bilmeýän dogry nädogry ýöne şu nemede morgda ýaty diýýär-de hiç kim eýe çykmandyrlar falan diýip. Men şu taýda şuň tanyş bilişlerini aýtjak bolýan birinjiden şuny ýanak adam barmy ýokmy eger bar bolsa onda şony yzarlaň görüň. Şu taýda bellemeli zat näme men Türkiýedäki aktiwistlere ýüzlenjek bolýan watandaşlar hökümete bizi ýeke goýdy. Bizi bir million guly Türkiýe döwletine tabşyrdy me şular näme etseň ediň Bize gerekgä şular diýdi. Şol üçin hem şon ýalagam atnoşeniýe ýurduň şu Türkiýäň içinde türkmenlere bar adamlarda. Şo sebäpden mumkin bir topar bet niýetli adamlar bulaň hiç kim ýok näme etseň bolýar diýip biderek öldürmekleri mumkin şuny hiç kim yzarlamaýar diýip yzynda durjagy ýok diýip. Şo sebäpden biz eger Şu wagtlam şunýalak adamlary yzarlap, şulaň yzynda dursak, barsak, geljekki türkmenleň garşyna ediljek jenaýatyň öňünem alyp bileris. Şol üçinem men hemme türkmenistanlylardan haýyş etýän, şuny polisiýa jaň edip soraň, biliň, sebäbi geljekde ertirki gün şo zat siz bilen bolmagy mümkin. Näme üçin ölüpdir şol? Özüni ölüp öldüripdirmi, biri öldüripdirmi, öz ajalyny ölüpdirmi, näme sebäpden ölüpdir? Şulary soňuna çenli biliň. Bir gerekkä diýmäň, ertirki gün size-de şo zat bolmagy mümkin. Gaty gaty dogry aýdýaň. Jenaýatkarlar bulaň yzynda hiç kim ýok diýip biderek adamlarymyzy öldürip ýörmesin. Hawa gaty dogry aýdýaň sebäbi ýaňky aýdyşyň ýaly gaty dogry aýdýaň diýen sebäbi ýaňky aýdyşyň ýaly hökümet-ä eýe çykanok indi biz adamlarymyz biziň öz adamlarymyz birek birege eýe çykaýmasalar şu meselede hökümetden peýda ýok şoň üçin hormatly ildeşler şu meselede birek biregiň arkasynda durjak boluň howan bir howandar çykjak boluň adamlary ýeke goýmaň ykbalyndan habar tutup duruň, sebäbi hökümetden indi peýda ýok, şoň üçin ýerli-ýerden şular ýaly zatlarda görünýär, biziň jebisligimizem, biziňem bir bitewi halkdygymyzam şular ýaly zatlarda ýüze çykýar. Şu günki gepleşigiňem maksadam şondan ybarat, şol türkmensähraly türkmenlerimiziň şol segseninji ýylyň başlarynda, ýetmişinji ýylyň ahyrlarynda görkezen merdanalygy, edermenligem bize nusga alarlykly bir wakalar, şoň üçin şoňam ýyl dönümine gabatlap ine şu zatlary birazjyk nygtap geçmek isledik. Gepleşige-de gatnaşanlygy üçin Muhammet Düýejä sag bolsun aýdýan. Gepleşigem žurnalist Allamyrat Rahymow alyp bardy. Üns berip diňleýäniňiz üçin köp sag boluň. Sag bol Allamyrat.